Assalamu alaikum. Müslüman bir toğanlar kandaysızlar. Yaxşı oturasızlarбы? Yaşlıq uçurda paydalanıp qalaş kerek eкен da arneseniç. Arnesi oğanda tappat go. Men şu yaşları qaytarып elem de. Oğanda okup kalıgla. Bilim algılar. Sportqa ızıqqanlar manda kitaplar okusaňyzlar bolat. Mına bizden şu yaşlıq uçurda ýürengen kitaplarybız, önerleribіз. Näke barba düzüyor deyt. Musulmançylykda 5 wagt namaz berýän go bizge. 5 wagt namaz okuş üçin araby tildi öýrensek bolat. Kırgızçasyny okup öýrensek bolat. Bunda arapçasy bar. Bunda özbekçe, arapça. Bunda yazılgan. Bunda nike hutbasy kırgızça. Bunda araby tilde yazılgan Kur'an kitap. Ayalların namaz kitabı var. Gıybatın ziyan deyip. Bunda uşak turalı yazılgan. Şunda kitapları alıp okusaňyzlar hiç ziyan tiýbeyt, faydasy çoň. Bunda masum dualar deyip. Öte jakşı kitap bolçu. Bunda 2020 ýyly Sanjyra oýunça işlegenbiz. Munduzlaryň kitaby jarka çykkan çoň kölemde. Oşo bu kitapga bet açar kılgan autor kişi gatary aýdyp keteler. Bilim alsaňyzlar hiç ziyan tiýbeyt. Kançalyk til öýrenseň oşonçalyk adamsyn deyt. Til öýrenýär ýaşlar, okuýly, bilim alaýly, menet kılaýly, hiç ziyan tiýbeyt. Musulmançylykda okusak bizde jaman ýolga tutpayt, Huda berse inşallah. Şunda kitaplardy alyp okuňyzlar. Hazır bardyk ýerde dükandara girseňizler bar.